Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm aziz yurttaşlar, aziz Türkmenistanlılar. Hoş görýän hemmeňizi. Ýene de şol düýünküde duran ýerimiz bugün çelli Kur'an-ı Kerimden Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, A'raf, Enfal, Tawba, Yunus, Hud surelerini okuduk ve YouTube'da koyduk premo efirde. Bugün olsa nasip olsa Kur'an-ı Kerim'den Yusuf ve Ra'd suresini okuyacağız Türkmen diline ve şeyler var. TikTok'ta ve YouTube'da bir vada açan boldum premo efiri. Sebebi gynansak hem soňky 2 günden beri TikTok menin efirlerimi beren blog diýe bir sebäplerden baýdyr bir bilenleri. Hayırlısı olsun. Biz onun için YouTube'dan hem verýäs. Yine YouTube'da da koyacağız. Görüp bolýa, dinläp bolýa ve bu barada bu Kur'an-ı Kerim'in Türkmençesini niden tapdım, paylaşayını tapdım, TikTok'umda paylaştım. Nähili paylaşayını dığını Türkmen diline Kur'an-ı Kerim'i. Hoş geldiniz yurttaşlar ve başlaýas nasip bolsa Kur'an-ı Kerim'in 12. Yusuf suresinden nasip bolsa. Yusuf suresi Mekke'de inen sürelerden olup 111 ayetten ibarettir. Bu sürenin başından başlayıp ta 101. ayetine çelli Yusuf aleyhisselam peygamberin kıssasının beyan edilýändiği için Yusuf peygamberin aleyhisselamın adı takılıptır. Bu süre peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah şärik koşyan Mekkeli kafirler tarafından eziyet verilip ağır günler geçirýän döwrüne indirilipdir. Rahman ve Rahim, mehriban ve rahim şefaatli olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Ra. Bular aydın kitabın, Kur'an'ın ayetleridir. Tahkik, biz onu sizin akıl yetirmeniz için Arap diline Kur'an edip indirdik. Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz sana Kur'an'ı vahiy etmek bilen kıssaların en güzelini beyan ederiz. Yöne sen bundan azal bulardan bir habardın. Bir wagtlar Yusuf atasına, kakasına, ey atam, men düşümne 11 yıldızy, güni ve ayı gördüm. Onların bana secde edýän halda gördüm dedi. Yakub aleyhisselam hem ey oğulcuğum, sen düşün doğanlarına aytma, sana tuzak kurarlar. Tahkik şeytan adamlar için eşkar düşmandır dedi. Tahkik Perverdigarın seni gelecekte peygamber edip saylar ve hadiselerin, düşlerin yorgudunu öwreder. Şeýdibem, mundan öňki ata-babalaryň bolan İbrahim'a ve İshak aleyhisselama nygmatyny berýärli, sana ve Yakubuň aleyhisselama maşgalasyna da nygmatyny berer. Tahkik senin Perverdigarın ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Tahkik Yusuf aleyhisselam ve onun doğanlarından sorayanlar için ibretler vardır. Bir wagtlar Yusuf'un ene başka doğanları doğrusu biz bir topar bolsak da Yusuf ve onun inisi atamız için bizden has söýgülerek tahkik bizim atamız görünüp duran ýalňyşlykdadyr. Yusuf'u öldürün ya da onu bir yere taşlaň. Koy ataňyzyň ünsi ýalňyş size görnüksin ve ondan soň hem tawba edip ýaşy kowum bolarsyňyz diýdiler. Olardan biri söz alıp Yusuf'u öldürmeň. Eger ona bir zat etmekçi bolsaňyz onu guýunyň düýbüne taşlaň. Geçip barýan kerwenleriň biri onu alıp gitsin neydi. Bu pikiri gollanlarından soň Yakub'un ýanyna gelip ey atamız Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed başdan eýildeşler jana jogap bermeli boljak. Halas luham tak, cześć. Wszystko okej, w porządku, ale byłem na streamie, czy jest to coś śpieszne u ciebie? Czyli wyjeżdżacie, którego wyjeżdżacie, wyletacie? Okej. Znaczy ja nie mam samochodu, ale mogę twoim i przynieść i przyjechać obratno tylko. Jak tak chcesz, to można. Pojadę i przyjadę i zostawię, czyli u ciebie, czyli u siebie gdzieś zostawię.
No i okej, to jest zawsze otwarte, możemy zostawić. Dobra, ty jesteś jutro w domu? Dobra, to ja do ciebie jutro przyjdę i porozmawiamy, dobrze? O godzinę. Dobra, o godzinę której? Po obiadu, czyli blisko k wieczoru? Okej, dobra, super. To ja też jutro wyjeżdżam do Warszawy, to będzie dobry czas, 10, super. Pa. Pa, dziękuję. Pa. Bağışlan, eyleşler. Sadakallahul azim. Şutayda bir palyak mehmanımız, dostumuz can etti. Cevap vermese men bolan verin. Sadakallahul azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf suresi ayet 11. Bu pikiri goldanlarından son Yakub'un yanına gelip aleyhisselamın ey atamız Yusuf'u bize inanmaz ýaly sana näme boldy? Elbette biz ona ýagşylyk etmek isleýäris. Onu erkil biziň bilen iýber, geçsin, oýnasyn. Elbette biz onu hökmen gorarys diýdiler. Yakub aleyhisselam hem onu Yusuf aleyhisselam alyp gitmeňiz meni juda gamgyn eder. Men siziň ondan gapyl galmaňyzdan, onu hem möjegiň iýmeginden gorkýarym diýdi. Olar biz bir güýçli hem köp sanly topar bolup durkak, onu möjeg ise, onu taky biz uly ziyany maskaraçylyga galarys diýdiler. Onu Yusuf'u alıp gidip bir ağızdan onu guyunun düýüne taşlamaklyk barada karara gelenlerinde biz ona Yusuf'a ey Yusuf sen olara bu eden işlerini olaryň garaşmayan wagtlaryndan hökmen habar berersiň diýip wahy etdik. Olara giýjara ağlaşyp atalarynyň ýanyna geldiler. Olar ey atamız biz ýarışmaga gitdik. Yusuf bolsa goşumyzyň ýanynda goýduk. Şonda onu möjek iýitdir. Ýöne sen dogrymy aýtsak hem bize inanmarsyň diýdiler. Onun köýnegini yalan gany boyap getirdiler. Sonra Yakub aleyhisselam yok sizin hay hövesiňiz bir yaman işi size gözel et görkezdi. Indi maňa düşeni gözel sabır etmekdir. Sizin aýdýan zatlaryňyza garşy ýardam talap ediljekdiňe Allah'dır diýdi. Bir kerwen geldi, suwçylaryny iýerdiler. Suwçy gowany guýa sallady. Buşluk bu bir oglan idi. Onu Yusuf'u sövda hariri hökmünde öz kerwenlerindäki beýleki ýolakçylardan gizlediler. Allah olaryň edýän zatlaryny bilýändir. Onu Yusuf'u arzan baha sanlyca dirheme satdylar. Olar ama Yusuf'a ähmiýet bermeýärdiler. Onu satyn alan Müsür'ün veziri aýalyna onu hormatlap sakla, belki bize peýdasy eger ýa-da onu ogullyk alyrys diýdi. Näçe edip biz Yusuf'u aleyhisselamy ona hadisalaryň düýüşleriň ýolgudyny öwretmek üçin ol ýerde ýerleşdirdik. Allah işini üstün çykyjydyr, ýöne adamlaryň köpüsi bilmezler. Yusuf aleyhisselam kämilik ýaşyna ýetende ona hikmet we ilim berdik. Ýagşylyk edýänleri ine şeýdip syýlalarys. Onu Yusuf'u öýünne aleyhisselamy saklayan ayal onun nefsinden, jinsy isleginden muradyna ýetmek istedi, hem de gapylary mäkan gulplap hani bärik geldi. Yusuf Allah saklasın, takyk ol meniň perwerdigarimdir. Ol maňa ören ýagşylyk etdi. Takyk zalymlar halas bolmazlar diýdi. Ol ayal takyk ona Yusuf'a maýyl boldy. Eger perwerdigariniň delilini, duýduryşyny görmedik bolanna Yusuf hem ona maýyl bolardy. Ondan erbetligi ve paýaş iş sowmak üçin ine şeýle etdik. Elbette ol Yusuf ihlasly bendelerimizdendir. İkisi de gapa algady ve onun Yusuf'un köýnegini arka tarapdan ýyrtdy. Kapynyň ýanynda onun adamsyna gawat geldiler. Şonda ol ayal seniň maşgalaňa erbetlik etmek isleýän kişiniň jezasy zindana taşlamaktan ýa-da iýze beriji azapdan başga näme bolup biler diýdi. Yusuf aleyhisselam ol ayal menden muradyna ýetmek istedi diýdi. Muňa onun ählinden bolan bir şaýat güwä geçip eger onun köýnegi öň tarapyndan ýyrtylan bolsa, onda ayal dogry aýdýar, ol Yusuf bolsa yalan sözleýänlerdendir diýdi. Eger onun köýnegi arka tarapdan ýyrtylan bolsa, onu ayal yalan sözleýär, Yusuf bolsa dogry sözleýändendir diýdi. Vezir köýnegi arkadan ýyrtylandygyny görenne şüphesiz bu sizin ayarların mekirliğinizdendir. Takyk sizin
hileňiz juda uludur. Ey Yusuf aleyhisselam, sen bu işi gozgama, hiç kime aýtma. Sen ayal hem ötünç sonra, çünkü sen günahkarlardan boldun dedi. Şeherdäki ayallar veziriň ayaly hyzmatkaryň şöhwetinden muradyny etmek isläpdir. Işk onuň kalbyny eläpdir. Taky biz onuň göz görtele ters ýoldadygyny görýär istediler. Ol ayal olaryň hilegärliklerini, gıýbatlaryny eşitdende ol ayallara çakylyk iýerdi. Olara ýassanyp oturulan düşekler taýýarlady we olaryň her birine bir bıçak berdi. Soň Yusufa olaryň öňüne çykdy. Ayallar ony Yusufu görenlerinde ony ören beýik hasapladylar we oňa haýran galyp ellerini kestiler. Hem de ähli kemçilikden päk bolan Allahyň haky üçin bu insan däl, bu keremli perişteden özgesi däldir diýdiler. Ol ayal, ine men şu kişi hakda aýpladyňyz. Dogrudan hem men onuň şöhwetinden muradyma ýetmek istedim. Ýöne ol meni red edip päk kalmak istedi. Eger ol meniň emel eden zadymy etmese, hökmän zyndanına taşlanar we elbetde mertebesi pese düşenlerden bolar diýdi. Yusuf aleyhisselam, ey Perwerdigarym, olaryň çagyrýan zadyndan maňa zyndan has ýaxşy. Eger menden olaryň hilelerini, tapalaklaryny sowmasaň, olara maýyl bolup nadanlardan bolaryn diýdi. Onuň Perwerdigary dilegini kabul etdi. Şeýdibem ol aýallaryň hilesini ondan sowdy. Taky ol ähli zady eşidýändir, bilýändir. Soň olar Yusuf'un günahsizligi baradaky delilleri görenlerinden soň hem onu belli bir wagtda çelli göpgörüň ýatýança tutsaglykda saklamagy makul gördüler. Zindana onuň bilen iki ýigit hem girdi. Olaryň biri men düşümne şerap sykyp berenimi gördüm diýdi. Beýlekisi hem men düşümne kelläniň üstüne çörek alyp gidip barýarkam ondan guş çok ýanyny gördüm. Bize munyň ýorgudyny habar bersene, çünki biz seniň ýagşylyk edýänlerdendigini görýär istedi. Yusuf aleyhisselam, size rızkal edilip verilecek tagam entek size gelmeýänke men onuň ýorgudyny habar bererdim. Bular maňa Perwerdigaryň öwreden zatlarydyr. Çünki men Allah ananmayan, ahireti inkar edýän kowmyň dinini terk etdim. Men atalarym Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakup aleyhisselamyň dinine eýerdim. Biziň Allah ibadet etmekde ona hiç bir şärik goşmaga hakkımız yoktur. Bu iman getirmek bize hem de insanlara Allah'ın fazlı keremindendir. Ýöne adamların köpsi şükür etmeýärler. Ey meniň zyndandaky iki dostum, türlü görnüşli hudaýlar ýaxşymy ýa-da ýeketäk hökmürawan Allah ýaxşymy? Siz ondan Allah'dan gaýry siziň we ata-babalaryňyň toslap dakan atlaryna ibadet edýärsiňiz. Allah olara ibadet etmek barada hiçbir delil indirmedi ahiri. Höküm bolsa diňe Allah'nynkydyr. Ol diňe özüne ibadet etmeňizi emir edýär. Ine dogry diýin şudur. Ýöne insanlaryň köpsi bilmezler. Ey meniň zyndandaky iki dostum, indiş düşüňiziň ýorgudy barada aýdar bolsam, biriňiz hojaýyna öňküsiýaly şerap sykyp berer, beýleki biriňiz asylar, kellesini guşlar çokar. Sizin ol sorayan düşüňiziň ýorgudy şeýle bolup diýdi. Yusuf aleyhisselam olardan halas bolmagyny umyt edýän kişi özüniň zyndanynda biýüne saklanýandygyny ýetirmek maksady bilen meni hojaýynyň ýanynda ýatla diýdi. Ýöne ona hojaýynyň ýanynda Yusuf aleyhisselam ýatlamagy şeytan unutturdy. Şeýdibem Yusuf aleyhisselam zyndanynda bir näçe ýyl galdy. Bir gün hökümdar, men düşümde 7 semiz sygyr görýärim. Olaryň 7 sany arryk sygyr, 7 sanysy arryk sygyry iýýär. Ýene düşümne 7 ýaşyl sümmül we beýlekçiler guru olan sümmülleri görýärim. Ey emeldarlar, eger düşýär ýan bolsaňyz, hany maňa düşümiň ýorgudyny aýdyň diýdi. Bular bulaşyk düşnüksiz düşler. Biz beýle bulaşyk düşleriň ýorgudyny bilmeýär diýdiler. Ol kişiden halas bolany köp wagtdan soň düş meselesi sebäpli Yusuf aleyhisselam ýadyna saldy. Hem de onuň ýorgudyny men habar bereýin, meni zindana iýeriň diýdi. Ol Yusuf'un ýanyna gelip, Yusuf, ey dogruçul, bize 7 semiz sygyryň 7 arryk sygyry iýmegini we 7 ýaşyl sümmül we beýleki bolsa guru sümmüller barada ýolga etip ber. Olaryň bu düşüň ýorgudyny bilmekleri üçin men adamlaryň ýanyna dolanyp baraýyn diýdi.
Yusuf aleyhisselam 7 yıl tagalla edip zahmet çekip buğday ekerseniz yığınan hasılınızı ambarlarda başı sümmül çiğvığı bilen koyun. Dine iyice az muktardaki buğdayı kullanın. Son onun yüzünden 7 yıllık kıtlık gelir. Ol yıllarda tohumluk için alıp kalacak az muktardaki buğdayınızdan başka yığınan gallalarınızı iğmeli olursunuz. Son onun yüzünden bir yıl gelir, sonra ol yılda insanlara bol yağış yağdırılır ve sonra mallarını, sağarlar, meyvelerin suyunu içmek için sıkarlar dedi. Hükümdar onu Yusuf aleyhisselam benim yanıma getirin dedi. Ama Yusuf'a ilçe gelenine ilçe hocayınıma dolan. Ona ellerini kesen ayarların vakası ne hildi deyip sonra. Şüphesiz benim perverdigarım onların hilelerini bileyendir dedi. Hükümdar ayarlara Yusuf'un şöhvetinden muradınıza yetmekten maksadınız näme dedi. Ayarlar Allah saklasın biz onun hiçbir yamanlığını görmedik. Mısır vezirinin ayalı inni hakikat ayan oldu. Men onun şöhvetinden muradıma yetmek istedim. Emma ol dürst kişilerdendir dedi. Yusuf aleyhisselam men bunu adamsının yokluğuna ona hıyanat etmendigimi ve onun Allah'ın hainlerinin duzağını başa bardırmayandığını bilmek için ettim dedi. Men nefsimi aklamayarım. Çünkü nefis ilmidama yamanlığı emredicidir. Dine perverdigarımın merhamet eden bendesi yaman işlerin uğruna gitmez. Tahkik benim perverdigarım bağışlayıcıdır. Rekim şefaatlidir. Hükümdar onu Yusuf aleyhisselam'ı bana getirin. Özüme genççi, yakın adam edineyin dedi. Hükümdar onun ile gürleşenine bugün sen benim yanımda mertebeli inandar kişisin dedi. Yusuf aleyhisselam men şu yerin hazinalarına gözlükçe etip belli. Çünkü men gowu gözlükçülükte saklayıcı. Bu işin yağdayını bileyendirin dedi. Edip Yusuf aleyhisselam İslam yerine ornaşmak için o yerde Mısır'da yerleştirdik. Biz İslam kişimize rahmetimizi nesip ederiz. Biz yaxşılık ediyen dürst dindar kişilerin hakkını, savabını köydürmeriz. Elbette iman getirenler ve günahlardan saklanayanlar için ahiret peşkeşi has hayırlıdır. Yusuf'un doğanları geldi ve onun yanına girdiler. Yusuf aleyhisselam onları tanıdı, yine onlar onu tanımadılar. Yusuf aleyhisselam onların hacatlarını bitiren son onlara "Bana ata bir erkek doğanınızı, iniğinizi getirin. Görmeyersiniz, men buğdayı doğru ölçep berýärim. Men mihmansörlerin yaxşısıdırım. Eger onu iniğinizi bana getirmeseniz, size menin yanımda bir ölçek muktardaki buğday hem yoktur. Onu getirmeseniz, bana kolaylaşmağın" dedi. Olar, onu atasından dileriz. Elbette biz bunu hükmen ederiz dediler. Yusuf yiğitlerine, olar maşkalarına dolan paranlarında onu bilmekleri için ve onların yine de qaydıp gelmekleri için onların değerini almak için getiren pullarını yüklerinin içine salın dedi. Vezir, onlar atalarının yanına dolanıp baranlarında, ey atamız, bize bir ölçek mukdarınakı değeni hem qadağan edildi. Doğanımızı bizim bilen iyi ver. Ölçäli, payımıza düşeni alalı. Anlamsızlık etme. Biz onu hükmen qorarız dediler. Yakub aleyhisselam, men size onun iniğinizi, dine ön onun doğanını Yusuf'u inanışım yağlı inanayın mı? Allah in qovu qoruyucudur ve ol rehimdarların in rehimdarıdır dedi. Olar yüklerini açanlarına, pullarının özlerine qaytarılıp verilendiğini gördüler. Hem de ey atamız, başka näme gerek? Yine pullarımız özümüze qaytarılıp verilipdir. Yine maşkalarımızı azıp getiririz. Biz doğanımızı qorarız ve bir düye yükü artık alırız. Bu getirenimiz az miktardadır dediler. Yakub aleyhisselam hem siz onu bana getireceğiniz varada Allah'ın adından ınamlı söz, ehdi peyman berýänçäňiz, men onu hiç haçan sizin bilen iyi vermerdim. Yine gavaga düşseniz, ondan başka dedi. Olar ona ınamlı söz berenlerine ol Yakub aleyhisselam bizim aydan zatlarımıza Allah şayattır dedi. Yakub aleyhisselam ey oğullarım, şehre bir derveceden girmeyin, ayrı dervecelerden girin. Men Allah'dan gelecek hiçbir zady sizden soğup bilmerim. Hükmüravanlyk yalnız Allah'a mahsustur. Men diňe ona Allah bil baglaýaryn, ana medyanlar yalnız ona bil baglasınlar dedi. Olar atalarının emir eden yerinden ayrı dervecelerden girenlerinde munun Yakub'un öz ýanyndan eden dilegi istegi
hasıl bolmaktan başka nefi degmedi. Çünkü bu Allah'dan gelecek hiçbir zady olardan sowmazdy. Elbette ol biziň özüne beren tälimimiz sebäpli ilm eýesidir. Ýöne insanlaryň köpüsi muny bilmezler. Olar Yusuf'un ýanyna girenlerinde ol doganyny, inisini ýanyna aldy. Yusuf ona "Men seniň doganyňdyryn. Bundan beýlek olaryň eden zatlaryna gamlanma" diýdi. Yusuf aleyhisselam olaryň ýüküni tutanyna, doganynyň inisiniň goşunyna suw gabyny saldy. Soňra jarçy "Ey kerwen eýeleri, siz hakyky ogrusyňyz" diýip seslendi. Yusuf'un doganlary olara öwrülip "Näme ýitirdiňiz?" diýdiler. Jarçylaryň biri "Hökümdaryň suw gabyny ýitirdik. Onu getiren kişe bir düýe ýükü sylag bar. Bu işe men jogapkär" diýdi. Yusuf'un doganlary "Allah kasam edýäris. Siz anyk bilýärsiňiz, biz bu ýere bozoklyk etmek üçin gelmedik. Biz ogry däldiris" diýdiler. Olar "Eger yalan sözleýän bolsaňyz, onuň jezasy näme bolar?" diýdiler. Yusuf'un doganlary "Onuň jezasy ýitiren zadyňyz kimiň ýükünden tapylsa, jezasy ol kişi ogurlan zadyň deregine alınıp galynmagy bilen jezalandyrylýandyr. Biz zalimleri şeýle jezalandyrýarys" diýdiler. Yusuf aleyhisselam doganynyň ýükünden öň beýlekleriň ýüklerini aktaryp başlady. Soň ony doganynyň ýükünden çykardy. "Biz Yusufa şeýle emel öwretdik. Çünki Yusuf'un doganyny hökümdaryň dinine, kanunyna görä alyp galmagy mümkin däldi. Ýöne Allah islese başgaça bolýar. Biz isleýän kişimizi berent derejelere çykararys. Her ilm eýesiniň üstünde onuň has ilmli Allah bardyr." Yusuf'un doganlary "Eger ol ogurluk eden bolsa, ozal onuň dogany Yusuf hem ogurluk etdi" diýdiler. Yusuf ony olaryň ýapýan ogurlugyny içine saklady we olara ony aýan etmedi. "Öz ýanyndan bolsa, siz ha serwet haldysyňyz. Siziň aýdýanyňyzy Allah has gowy bilýändir" diýdi. Olar "Ey häkim Yusuf, onuň uly ýaşly garry atasy bar. Onuň ýerine biziň birimizi alyp gal. Çünki biz seniň ýaşlyk edýänlerdiňi, dürsken dindar kişidiňi görüp durus" diýdiler. Yusuf aleyhisselam "Zadymyzy ýanyndan tapan kişimizden başgasyny alyp galmakdan Allah saklasyn, ýoksa biz hakyky zalimlerden bolarys" diýdi. Indi ondan umytlaryny üzen soňlar maslahatlaşmak üçin çete çykdylar. Olaryň ulusy "Ataňyzyň sizden Allahyň adyndan ynamly söz alyndygyny we ozal hem Yusuf dogrusyna goýberen kemçiligiňizi bilmeýärsiňizmi? Maňa atam ruhsat berýänçe ýa-da meniň üçin Allah höküm berýänçe hiç haçan şu ýerden gitmerin. Ol Allah iň haýyrly hikmet eýesidir. Siz ataňyzyň ýanyna baryp, ey atamyz, taky iki ogluň ogurluk etdi, biz diňe bilýän zadymyza şaýatlyk edýäris. Biz gaýby beýle zadyň boljagyny bilmeýärdik. Inanmasaň, biziň bolan şäherimize, şäheriň ýaşaýjylaryna we biziň bilen gelen kerwene sorak salyp gör. Biz dogry sözleýäris diýip aýdyň diýdi. Yaqub aleyhisselam hem "Ýok, siziň haý höwesiňiz ol. İşi gözel edip görkezdi. Inni maňa düşeni gözel sabır etmekdir. Belki Allah maňa olaryň ogullarymyň ählisini hem aman getirir. Taky ol ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir" diýdi. Yaqub olardan ýüz öwrüp wagt biçare Yusuf diýdi. Gam gussadan ýaňy onuň gözleri agyrdy, kör boldy we ol gaýgy hasratyny içine saldy. Sadakallahu lazim. Men şol kişigi gamak gelmesem hez berjekler. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf suresi 83. ayet. 83. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqub, "Ýok, siziň haý höwesiňiz ol işi gözel edip görkezdi. Inni maňa düşeni gözel sabır etmekdir. Belki Allah maňa olaryň ogullarynyň ählisini aman getirir. Taky ol ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir" diýdi. Yaqub olardan ýüz öwrüp wagt biçare Yusuf diýdi. Gam gussadan ýaňa onuň gözleri agyrdy, kör boldy we ol gaýgy hasratyny içine saldy. Yaqubyň ogullary
Sen entegem Yusuf'u ýatlaýarsyň. Allah kasam bolsun, sen ahiri şey dip agyr kesele ýolgorsyň ýa-da helak bolarsyň diýdiler. Yakup, men derdimi we gaňgussamy ýalňyz Allah arz edýärin. Men Allahdan inýän wahy bilen siziň bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin. Ey ogullarym, gidin Yusufu we doganyňyzy iýden. Allah'ın rahmetinden umudyňyzy üzmäň. Çünki kafir kowmundan başgasy Allah'ın rahmetinden umydiny üzmez diýdi. Olar Yusuf'un ýanyna girenlerinde, ey hakim, bizi we neberämizi gytlyk bastı. Biz buğdaya çalışmak için ähmiýetli zatlar bilen geldik. Şonda da bize buğday dogry ölçäp bergin we bize sadaka hem ber. Şüphesiz Allah sadaka berýänleri sylaglar diýdiler. Yusuf aleyhisselam, siz nadan wagtyňyz Yusufa we onuň doganyna näme edendiňizi bilýärsiňizmi diýdi. Olar, eýsem sen hakykatdan Yusupmy? Owa, men Yusuf, bu bolsa inim. Allah bize merhemet etdi. Dogrusu kim Allah'dan gorksa we sabır etse, taqiq Allah ýagşylyk edýänleriň, dindar kişileriň hakyny sowabyny köýdürmez diýdi. Olar, Allah kasam bolsun, dogrudan Allah seni bizden üstün etdi, taqiq biz hata etdik diýdiler. Yusuf, bugün size ýazgarmak ýok. Siz Allah bağışlasın, ol rehimdarlaryň iň rehimdarydyr. Meniň şu köýnegimi alyp gidin we atamyň gözüne sürtün. Gözi açylar. Maňa ähli maşgalaňyz bilen bile gelin diýdi. Kerwen aýrylanda ýola düşende olaryň atasy, eger maňa akyl çaşan diýmeseňiz, taqiq men Yusufuň iýsini alýaryn diýdi. Yakup'un ýanyndakylar, Allah kasam bolsun, dogrusy sen henizem ozalky Yusuf diýildiň ýalňyşlygyny diýdiler. Boşlukçy gelenne Yusuf'un köýneginiň onuň ýüzüne sürtdi we şol wagda Yakup'un gözi açyldy. Yakup aleyhisselam, men Allah'dan gelýän ilm saýasynda siziň bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin diýmänmidim diýdi. Yakup'un ogullary, ey atamyz, Allah'ın bizim günahlarymyzy bağışlamagyny diläberi. Şüphesiz biz hata etdik diýdiler. Yakup, men siziň günahlarynızy bağışlamak üçin Perwerdigarime ýalbararyn. Taqiq ol bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr diýdi. Ählisi jem bolup Yusuf'un ýanyna baranlaryna Yusuf ene atasyny bagyryna bastı hemde Allah'ın isleги bilen müsere girin diýdi. Yusuf ene atasyny taxtyň üstüne çykardy we Yusuf'un ene atasy we doganlary onuň üçin secde etdiler. Yusuf, ey ata, ine bu bir wagty gören düýşimiň ýorgudy. Taqiq Perwerdigarim ony ol düýşi hakykata öwürdi. Ol hakykatdan maňa ýagşylyk etdi. Çünki meni zyndandan çykardy we şeytan meniň bilen doganlaryň arasyny bolandan soň hem sizi çölden getirdi. Taqiq Perwerdigarim islen zadyny nepslik bilen bagyş edijidir. Taqiq ol ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Düşündirişi. Olar Yusufa gowuşdurany üçin Allah şükür sözleşini edipdiler ve Yusuf'un öňüne hormat bilen baş egipdirler. Olaryň dininde adama ibadat maksady bilen däl-de hormat üçin secde etmäge ruhsat berilipdir. İslam dininde bolsa isle hormat üçin, isle ibadat üçin Allah'dan özgäniň öňüne secde etmek gadagyndyr. Ey Perwerdigarim, taqiq maňa mülkden pay berdiň. Maňa hadisalaryň düýşleriň ýorgudyny öwretdiň. Ey asmanlaryň we ýeriň ýaradyjysy, dünýäde we ahiretde meniň eýäm sensiň. Janymy musulman halda algyn, hemde meni salyhlara, ýagşylaryň hataryna goşgyn. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ine bu gaýyp habarlardandyr. Olar ony saňa biz wahy edýäris. Olar işlerine belli karara gelip tuzak kurýar karar Yusuf'u guya taşlamagy maksat edinenlerine sen olaryň ýanynda däldiň. Sen her näçe iseseň adamlaryň köpsi iman getirmezler. Sen muňa Kur'andan okayan öwüt nesihatyňa derek olardan hak soramaýarsyň. Ol Kur'an älimler üçin öwüt ündewden başga däldir. Asmanlarda we ýerde Allah'ın barlygyny görkezýän ençe ayetler, alamatlar vardır. İnsanlar olaryň ýanyndan ýüz öwürip gafillikde geçerler. Olaryň köpsi iman getirmezler.
Dine Allah şärik koşan halda iman getirirler. Allah'ın yaradıcı, rızkal verici ve özlerini goraýjydygyny ikrar etseler de ibadetlerine ondan gaýryny şärik koşarlar. Olar Allah'ın gorşap alıcı azabynyň geljeginden ýa-da duýman dur kalar birdenke kıyamatyň geljeginden howatyrlanman arkaýyn hatır jemmikäler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, ine meniň ýolum budur. Men we maňa eýerýänler biz aýdyň keskitli deliller Allah'ın iňderen ilmi, hikmeti hem parasatlylygy bilen Allah'ın ýoluna çagyrýarys. Allah ähli kemçiliklerden päkdir. Men Allah şärik goşanlardan däldirin. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam biz senden öňkem şeher owa ilatyndan bolan adamlara wahy iýerdik. Olar yer ýüzüne aýlananlarynda özlerinden öňki kişileriň soňunyň nähili bolanyny görmeýärlermika? Elbetde Allah'dan gorkýan kişiler üçin ahiret ýurdy haýyrlydyr. Aklyňyzy kullanmaýarsyňyzmy? Peýgamber Allah'ın adamları dogry ýola saljagyndan umytlaryny üzüp özlerini yalan hasaplayandyklaryny bilenlerine olary birin kömegimiz gelip ýetdi. Biz islan kişimizi halas ederiz, ýöne günäkar kowmdan biziň adabymyz hergiz ýzyna gaýtarylmaz. Taky olaryň, peýgamberleriň kyssalaryny akyl eýeleri üçin ibret bardyr. Bu Kur'an toslanan bir söz däldir. Tersine özünden öňküleri, Tevraty, Zebury, İncili tasdiklaýjy, ähli zady düşündiriji, iman getiren kowm üçin dogry ýol görkezici ve rahmeti bolan kitapdyr. Sadakallahul azim. Yusuf suresini okak tutarduk ve Ragıt suresine geçeriz izleyiciler. Ragıt suresinin Mekke'de ya da Medine'de inendigi barada alimlerin arasında türlü garaýşlar vardır. Emma mazmunu boýunça ol Mekke'de inen sure hasaplanýar. Sure 43 aýatdan ibaretdir. Bu surenin 13-nji aýatynda gök gümmürdisi diýen manyny aňlaýan Ragıt sözünün geçýändigi sebäpli bu sure şeýle atlandyrylypdyr. Sürede Allah Taalanyň gudratyny aňlaýan tebigat kanunlary, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen kapyrlaryň arasyndaky meseleler we müminler bilen kapyrlaryň ahiretdäki hallary barada görüňgi diýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra. Bular kitabın ayetleridir. Sana Perverdigarinden indirilen bu Kur'an haktır. Ýöne adamların köpsi inanmaýarlar. Görýärsiňiz, Allah asmanları sütünsüz galdyrdy, soň özüne mahsus görnüşde arşa istiva etdi. Hökmürawanlyk bilen elimi dolandyrdy. Güni we aýy boyun egdirdi. Olaryň her biri belli wagtda çelli akar yüzer gider. Allah ähli işi ýöredýär. Sizin Perverdigariňize gowuşmaga ýürekden inanmaňyz üçin Allah ayetleri, delilleri aydın beyan edýär. Ol Allah yeri ýaýdy, onda dağları ve deryaları döretdi. Allah yerdäki meýwelerin her birini jübüt etdi. Allah gündüzi iýje bilen örtýär. Elbette muny pikir edýän kowm üçin ayetler, ibretler bardyr. Yer ýüzüne biri-birine goňşy toprak yerleri, üzüm bakçaları, ekinler, bir ýa-da dürli köklerden emele gelen hurmalyklar bardyr. Buların ählisi şol bir suw bilen suwarylýar. Ýöne şeýle hem bolsa, biz olaryň bir näçelerini tagamy bagatda bir näçesinden üstünrä etip goýýarys. Taky muny akyllaryny ulanýan kowm üçin ayetler bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger gen galjak bolsaň, olaryň kapyrlaryň biz toprak bolanymyzdan soň täzeden yaradylarsmy diýen sözlerini gen galmalydyr. Olar özleriniň Perverdigarini inkar eden kişilerdir. Olaryň boyunlaryna zynjyrlar bardyr. Olar ot dozak eýlerdirler. Olar ol ýerde ebedi galyrlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kapyrlar seniň ýaxşylykdan ýamanlygy, azaby getirmeňi gyssanmaç isleýärler. Olardan öňkem şuňa meňzeş cezalar geçdi. Elbette Perverdigariň olar zulüm etseler de adamlara geçirilmelidir.
ýöne Perwerdigäriň jazasy ören agyrdyr. İnkar edýän kişiler ona Muhammed aleyhissalatu vesselama Perwerdigäriňden bir ayet muciza indirilmeli dälmi diýerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen dinle. Sen diňe bir duýdurujusyň. Her bir öten geçen kowum üçin dogry ýoly görkezişi peýgamber bolupdy. Allah her urqaçynyň näme hamyladygyny, ýatkylaryň nämäni kemeldip, nämäni artdyrýanyny bilýändir. Onuň huzuruna her bir zat ölçeglidir. Allah gaýby, görünmeýäni we görünýäni bilýändir. Ol beýikdir, ören belentdir. Sizden bir kişi sözü gepini içinde giylesin, onu daşından aýtsyn. Bir kişi giylensin ve günnüz ortağa çıksın. Allah üçün bary birdir. Ol ähli zady görüp bilip durandyr. Onu adamy öňünden we izinden izerleýänler, Allah'ın emri bilen gorayan perişteler vardır. Elbette bir kowum özlerinin ahwalatyny üýtgetmese, Allah olaryň ahwalatlaryny üýtgetmez. Eger Allah bir kowwa yamanlyk, bela iýermek islese, onu izine gaýtarjak ýokdur. Olar üçin ondan Allah'dan başga ýardymçy, dost hem ýokdur. Size gorky we umyt getirýän, ýyldyrmy görkezýän, ýagyş ýükli, lemmer bulutlary döredýän hem odur, Allah'dır. Gök gümürdisi hamdy senasy bilen perişteler bolsa gorkusundan onu tesbih edýärler. Allah ýyldyrymlary çakdyryp, onuň bilen islän kişisini urar, olar kapyrlar şonda da Allah hakda dawalaşýarlar. Ol Allah'ın dozogy, azaby gaty güýçlidir. Hakyky doa dilek diňe oňa Allah ediler. Ondan başgadan dilek edýän, Allah'dan gaýryny kömege çagyrýan kişilere, çagyrýanlara hiç bir jogap bermezler. Olaryň bu ahwalaty suwy agzyna ýetirmek üçin iki owuzyny açyp elini suwa uzadýan adamyň misaly ýalydyr. Ýöne ol suw oňa agzyna ýetmez. Kapyrlaryň duasy Allah şärik goşýandyklary sebäpli azaşmakdan başga zat däldir. Asmanlarda we ýerde kim we näme bar bolsa, olaryň ählisi, hatda kölegeler hem islesin islemesin ertir akşam Allah üçin secde ederler. Ey Muhammed, asmanlaryň we ýeriň Perwerdigäri kimdir diýi ve aýt, Allah'dır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ondan Allah'dan gaýry özlerine peýda we ziyan bermäge hem güýji ýetmeýänler dost tutýarsyňyzmy? Diýi aýt, kör bilen gözli deň bolarmy? Ýa-da tümlük bilen aýdynlyk deň bolarmy? Ya olar Allah watyny aýdylana, onuň yaradany ýaly yaradyp bilýän şärikleri tap. Allah şärik goşýanlaryň yaradyşy olara meňzeş görünmi? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, ähli zadyň yaradyşy Allah'dır. Ol ýeketäkdir, üstün çykyjydyr. Allah asmandan suw ýagyş indirenne, dereler, jülgeler ölçeglidir. Göwrümlerine göre su akydýarlar. Şonda akyn suwda ýüze çykan köpürjigi alyp gider. Adamlaryň zer-zynat ýa-da bir esbab ýasamak maksady bilen otda ýakýan eredýän zatlardan hem şonuň ýaly köpürjik çökünip çykar. Allah ine şeýdip hak bilen ýalňyşa, batyla mysal getirýär. Inni köpürjik ýok bolup gider, ýöne adamlara peýda berýäni yer ýüzünde galar. Allah ine şeýle misallar berýär. Özleriniň Perwerdigärine boyun egen kişiler üçin iň gözel syýlag bardyr. Oňa boyun egmedik kişiler bolsa, eger yer ýüzündäki zatlaryň ählisi, ýene de şonçasy olaryňky bolsa, olar Allah'ın azabından halas bolmak üçin şol zatlaryň ählisini pida ederdiler. Hasap hesibiň iň elbedi şolaryňkydyr. Olaryň barjak ýeri dowzakdyr. Ol nähili elbet ýerdir. Sana Perwerdigäriňden indirileniň hakdygyny bilýän kişi kör, ýagny bilmeýän kişi ýaly bolarmy? Takyk diňe akyl eýeleri ibrat alyrlar. Ol kişiler Allah beren ähdi peýmanyna wepaly bolarlar we ähdi peýmany bozmazlar. Ol kişiler Allah'ın garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklamak ýaly ýerine ýetirilmegini emel eden zatlaryny ýerine ýetirerler. Olar özleriniň Perwerdigärinden çekinerler we ahiretdäki hasabyň yamanyndan gorkarlar. Ol kişiler
Perverdigarının yüzünü razılığını isläp sabır ederler. Namazı dolu berca ederler. Olara rızkı edip veren zatlarımızın gizlin ve açaçan halda sarp ederler. Yamanlığı yaxşılık bilen qaytararlar. Şol diyarın ahiretin baxtı sonu şollarınkydyr. Baxtiyarlyk adın cennetlerindedir. Olar ona ata-babalarından, yan yoldaşlarından ve zürriyatlarından salih kişiler bilen girerler. Her kapıdan onların yanına perişteler girerler. Hem de sabır edeniniz sebepli size salam olsun. Diyarın dünya yaşayışının ahiretteki bahtlı sonu ne acayip diyerler. Allah çyndan ähdi peýman edenlerinden soň ähdi peýmanlaryny bozanlar, Allah'ın garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklamak, ýaly ýerine ýetirilmegini emir eden zatlaryny berjay etmän kesenler we ýer ýüzüne pisat çykaranlar üçin näret dolar. Ýurdun ýamany dozak hem olar üçindir. Allah rızkalı isleyen kişisine giyin eder, isleyenine dar eder. Kapırlar şu dünya yaşayışı bilen şahatlandılar. Ahiretin yanında dünya yaşayışı dine vaktin peydadan varıttır. İnkar eden kişiler Perverdigarının ona Muhammed'e bir ayet, mucize indirilmeli değil mi diyerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayet, şüphesiz Allah isleyen kişisini şeyle elbet sözleri sebepli ağlaştırar, özüne yönelenlerde doğru yola gönderilir. Olur iman getiren ve Allah'ını zikretmek bilen kalpleri ağrım tapan kişilerdir. Unutmayın, kalpler Allah'ını zikretmek bilen ağrım tapar. İman getiren ve yaxşı işleri eden kişiler için elbette bağıt ve dolanıp barılacak güzel yurt, cennet vardır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, yine şeydir, biz seni bir ummata peygamber edip ýerdik. Olaryň özünden öň hem bir topar ummatlar ötüp geçdi. Sana wahy eden zadymyzy olara okumagyň üçin ýerdik. Olar Rahmany Allah'ını inkar edýärler. Ey Muhammed ayt aleyhissalatu vesselam, ol meniň perwerdigarimdir. Ondan başga ibadete laýyk Allah ýokdur. Men ona bil bagladym ve tobam oňadyr. Kapyrlar eger özü bilen dağlar öredilýän, yer ýarylýan, ölüler gürledilýän bir Kur'an bolsa, şonda iman getirerdik diýdiler. Ýok, ähli emir Allah mahsusdur. İman getiren kişiler Allah islese, ähli insanları dogry ýola saljakdygyny bilmedilermi? Etmişleri sebäpli inkar eden kişilerin başlaryna bir belanyň inmegi ýa-da ol kapyrlaryň diýarlaryna ýakyn barmagy dowam eder, durar. Te Allah'ın wadaty gelýänçe bu şeýle bolar. Taqiq Allah wadasynyň dönmez. Taqiq senden öňki peýgamberler hem kowumlary tarapyndan maskara edildi. Şonda da inkar eden kişilere möhlet berdim. Soň bolsa olary cezalandyrmak üçin tutdum. Şonda azabym nähil boldy. Her kimiň edýän işine göýekçilik edýän ol Allah kim? Olaryň şärik goşýan zatlary kim? Olar şonda da Allah şärikleri goşdular. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt olara, Allah şärik goşýan şäriklerinize at takyň. Olar kimlermiş? Näme iş başarýarmyşlar? Ýa-da siz ey Allah şärik goşanlar, ona Allah yer ýüzünde onun şärikleri bar diýip bilmeýän zadyny habar bermekçi bolýarsyňyzmy? Ya Allah'ın şärikleri bar diýip boş biderek söz aýdyp goýberýärsiňizmi? Ýok. İnkar edýän kişilere mekir hileleri gözel edilip görkezildi ve şeydip hak yoldan çıkarıldılar. Allah kimi azıştırsa onun doğru yola salacak hiç kim yoktur. Bu dünya yaşayışında olur için azap vardır. Ahiretin azabı olsa has ağırdır. Olur için Allah'ın azabından koruyacak kişi bolmaz. Takvalara vaada verilen cennetin misali şeyledir. Onun aşağının deryalar akyar, onun imitleri ve sayaları müdimidir. Takva kişilerin sonu ine şeyledir. Kapırların sonu olsa ottur, dozaktır. Özlerine Tevrat, İncil ýaly kitap verilen kişilerimiz sana indirilen zat Kur'an sebäpli şatlanýarlar. Ýöne ol toparlarda onun Kur'anyň bir bölegini inkar edýäni hem bar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt, mana diňe Allah gulluk etmegim
Ona şärik goşmazlygym emir edildi. Men onun ýoluna çagyrýarym, ona dolanyp bararym. Ine şeýdip biz onu Kur'any Arap diline hikmetli höküm edip indirdik. Eger sen özüňe gelen bu ilmden soň olaryň haý-höweslerini eýersen, bilip goýgyn seni Allah'dan gorajak ýardymçy hem ýokdur, gorugçy hem ýokdur. Kasam bolsun, biz senden owal hem peýgamberleri ýerdik. Olara ýan ýoldaşlar we zürriýatlar berdik. Allah'ın ruhsaty bolmasa, hiç bir peýgamber ayet mucize getirip bilmez. Her ajalyň möhletiň bir kitabyň ýazgysy bardyr. Her zadyň wagty ýazylyp goýulandyr. Allah isleýän zadyny öçürer, ýok eder. İsleýän zadyny bolsa öz ýerine galdyrar. Onuň ýanynda esas kitap Levh-i Mahfuzdur. Levh-i Mahfuzdur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger sana olara kapırlara beren vadamızı, azabımızı görkezsek de, ya görkezmen senin canını alsak da, tapawut ýok. Senin wezipen dinini ýetirmek, bizim işimiz bolsa olary hasaba çekmekdir. Olar bizim ilahi kudretimiz bilen yere gelip, onun kapı yurtlarının daş döwreginden, ýaşaýjylarynyň kemeldiýänimizi görmedilermi? Allah höküm berýär. Onun hökmüni derine ona päskel berjek, onu hasaba çekjek ýokdur. Ol hasaba çalt çeker. Olardan öňkü kişiler hem peýgamberlerine hilegärlik etdiler. Ähli mekir hileleri bozmak Allah değişildir. Allah her kimin näme edýänini bilýär. Kapırlar olsa bu dünýäniň soňunyň ahiretiniň kiminki boljagyny tiz wagtda bilerler. İnkar eden kişiler, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen peýgamber dälsiň diýerler. Aýt, siziň bilen meniň aramda, meniň peýgamberlerime şaýat bolmagy Allah we özüne kitabyň Kur'anyň ilmi bolan kişi ýetikdir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Eýleşler, sag bolun, minnetdar, Allah'a emanetsyňyz. Ertir nesip bolsa İbrahim ve Hızır süresini okarız inşallah. Allah can kabul olsun. Sagamanca gedin. Ýaxşy günlerde görüşmek nesip etsin. Allah Taala beýokdan baradan beýik Allah Taala ümmeti Muhammedi Türkmenistanyň halkyny agzybir eýlesin, jewiz eýlesin, düşmana garşy, zalyma garşy agzybirlikde hereket etmäni müýesser eýlesin. Köpçülik bolup agzybirlikde zalyma garşy durup ýurdumuzy awad etmegi we dünýäni awad etmegi jemimize müýesser eýlesin. Allah'a emanetsyňyz. Sag bolun. Ertir görüşýänçek.